15-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji saffasynda istimdad-ı awliyanyň gurruny gelýär diýip aýdan sowtysynyň jogabyasy. Telegramyňa ýiberdim de şu 35-nji sepede şol tesarrufatlarynyň barlygyny ýa-ni awliyalaryň ýaşy adamlaryň o şeýde şu okuyan aýatynyň depejiginde bardy şu aýaty gördüm diýe onu görmän bolýardy ýoksam şoň üsüjiginde bar şu. O ýa-ni şu ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما أتاهم الله من فضله نشان ön yanında bar. فإذا مات انقطعت العلاقات bir adam ölse alaqaları dünyadan kesilip varaca ila mezacihi o öz asıl kurulmuşuna mizacına qaydiya felahika bil melaike periştelere birgip ve sara minhum benim perişte yanı bolýar. Ve ulhimeke ilhamihim perişteler yanakların yüreğine ilham gelýär. Ve sa'a fîmâ yasavne fihi feriştelerin ediyen işlerini ediye. Hadiste de var. Ra'yt Cafer ibn Abi Talib meleken yatiru fil cenne ma'al melaiketi bi cenahayn. Cafer ibn Abi Talib'i vardım. Iştin içinde uçuya perişte olup beyleki perişteler bilen iki ganet bilen deyiptir de Peygamber aleyhissalatu vesselam. Ve rubama iştegale haulay bi'alay kelimetillah. Şula bäzi wagtda da yağlay kelimetillah diyen cihada da şirket ediyor. Bu kan tarihlerde geliyor da Peygamber aleyhisselam vardım cihat meydanında Ebu Bekir Ömer vardım diyorlar. Ve nasri hizbillah o dini mücahitlere kömek veriyor. Ve rubama kâne lehum lemmeti hayrin bi ibn adam ya bir yaxşı zatlar getiriyor. Yani şunun yanak deyip şun izinden geliyor. Ve la tahsebennellezine kutilu şu ayağını görüyor da defesini görmedim diye de. Hamidan ve musalliyan hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler senin bol aýtýan gepiňden istimdad awliya sabit bolmaýar. Näçiniki bul jaýda Hazrat Şawulillah Muhaddis Dehlewi rahimahullah istimdadyň bahs we gurruny eden ýok. Aýtýar bes wagtyki insan wefat etse alaqalar munqati bolýar. Horju etýär öz mizagyna bes lahyk bolýar periştelere we aýlanýar şol perişteler şekilli. Hormatly ahunda da bul ibaratdan ma'lum we belli bolýan zat keramatdyr ne istimdad. Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji sappasynyň awwalyndan ahirine çelle okap we mutala edip görseň istimdadyň gurruny ýok. Hormatly ahunda da özüň 35 kitapdan istimdad awliya sabit bolýar diýip ýazan hatyny bir şagirdiň maňa uzatdy. Men oňa aýtdym. Şol kitaplardan birini men sana nişandahy edeýin. Meselem Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji saffasynda istimdad awliyanyň gurruny ýok diýdim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله şol ayatdan ahundadanyň özi istinbat we ijtihad etýändir diýip aýdanymdan soň şol sowtyny şol şagirdiň maňa ýollady. Hormatly ahunda da bul okyan ibaratyňdan istimdad awliya sabit bolmaýar. Fakat şol ayatdan istinbat edamasaň we halanki Şawulillah Muhaddis Dehlewi rahimahullah kabrda ýatan awliyaullahlardan hajat talap etmekni najaiz we narwa we nadurus karar berip durmana eşit. كل من ذهب إلى بلدة أجمير أو إلى قبر سالار مسعود أو ما ضاحاها لأجل حاجة يطلبها فإنه إثما أكبر من القتل والزنا أليس مثله إلا مثل من كان يعبد المصنوعات أو مثل من كان يأتي اللات والعزى التفهيمات الإلهية كلنجي جلد 45-nji sappa. Her ol adamy köz hajatyn talap etmek üçin Ijmir şerif Hazrat Hoca Ijmiriň mazarına ya Seyyid Salar Mesud ya şekli büzrükwarlaryň mazaratlaryna baryp hajat
hajat talap etmek, besbişek şol iş köp ketde günadır. Adam öldürenden wezina edenden, däl onuň misali meger mesnuatlarga, wala tuzaga ibadet edip barıp öz hajatlaryny dilýän şekilde. Görseň ahunda da Şawalillah Muhaddis Dihlevi rahmetullahi aleyh kabrda yatan mürdelerden hajat talap etmekni günahkarlyk karar beripdir. Sen bolsa Hazrat Şawalillah Muhaddis Dihlevi rahimahullah'nın kitabı Hujjatullahul Baliganyň 35-nji saffasynda istimdad awliya bar diýip merdimleri iştiba we ýanglışga taşlap dursun. Şul iş pisendide amal däldir. Hormatly ahunda da bar zady bar diýip aýt, ýok zady ýok diýip aýt. Musanniflaryň ibaratlaryny çeppe tewjih etme. Musanniflaryň hakyna hyýanat etmek hesap bolar. Hormatly ahunda da sen merdimleri ijtiba taşlamanyny goý. Sen istimdat diýip şuruw etýorsun, keramatda hatm etýorsun. Yani istimdat diýip duran zadyň mutala edip görülse keramat bolýar. Şol jähetli aýtýan men saňa merdimni ijtiba we ýanglışga taşlama. Bul iş bir alim at göteren insanga ýaşy däldir. Sen mundan elçek we minallahit tawfiq.